Mähriban dostlar, size Merdan Babaýewden ilkinji täzelik, sallahlyk. Ýa ýaradan biri bar, biri alma, biri nar. Ýetirseň, gyzlardan ýetir, gelinleriň äri bar diýip gezip ýören sallahlara düzülen goşgy. Ine şeýdip ýadadym sallahlygyň derdinden. Taňrym özüň dyndyrgyn beýle ýowuz şertiňden. Deň-duşlarymyň bary boldy işikli öýli. Dostlarym ýakyp gitdi men ilkinji söýgimi. Söýdüm ikinji gezek klasdaşym Maraly. Olam taşlap zut gitdi Kamezan iş baraly. Soňra üçünji söýgim Durdylynyň çemeni. Eý olam gaçdy ejemiň paýlan semeni. Şeýdip elden gidirdim dostlar hüýr melegi. Oňam halap baranyň o kepje ýaly eňegi. Taňrym haýsy eliň bilen ýazdyň oňa beýle melegi. Soňra bir gün hat ýazdym goňşyň gyzy Jerene. Hatymy gowşur diýip berdim garry eneme. Enemem bilmän gowşurypdyr-a o kiçileri çemene. Çemenden soň Näzgüle, Näzgülden soň Ýazgüle. Ýazgülem berip duran sagymçy gyz Bahara. Baharam myhman bilen ugradypdyr Ahala. Ine, Ahalda-da okapdyr sallahlar üýşüp-üýşüp. Beh, haty kim ýazan bolsa tüýs şahyr eken diýşip. Aý garaz üstümden gülşüp. Soňra bir gün diýdim ejeme, Eje jan, kim meniň bagtymy açjak? Gelniň üstünden şeýdip-şeýdip sen haçan pişme seçjek? Ejem diýdi, Jan oglum kimdir seniň aşygyň? Ýa alyp berene sagymçy Bahar gyzy aşyryp. Entegä şoňa ýokmuş saçakly sawçy gelen. Goýaý eje jan. Şo dämi hatymy Ahal ugradyp men şu güne salan. Onda alaly obaň dogtor gyzyny. Seň o dogtor diýýäniň Annaň arryk gyzymy? Bir görsediň näzini, o dogtormyşyn diýseler kimkä diýýär özüni. Gowsy eje alaly. Bikge daýzaň açalyň. Goýaweri jan oglum. Öten agşam açypdyrlar-a o saçagy. Hä, eje, onda alaly Aşyr agaň tokgasyny. Goýaweri jan oglum. Ondan-a Hudaý saklasyn. A göreňokmyň köçede bolup ýörşüni, arkasyz köýnek geýip güne ýakyp gerşini. Olar ýaly bezzatlar ot getirer suw diýseň. Şu siziň ýaly sallaka şolar ýaly nöw diýseň. Bäh. Eje, onda kim meniň bagtym açjak? Hä? Oglum, ylalaşsak Patdyň gyzyny alyp bereýin. Ine, şeýdip ejem ugrady Patdyň gyzy Çeçege. Gadyrly garşy alyp Patdy diýen ejeme, Gyz geregiň çyn bolsa, 55 suw diýipdir. A ejem gaýdyp diňňarkan bir sagatdan soň suw diýipdir. Suw içen dessine ejem gelip essine öýe tarap ylgapdyr. Patma bolsa gyzyna nätdiň diýip ümläpdir. Geldi ejem bir wagtlar ýüzünde ýok ýakymy. Diýdim, Eje jan, gurtmy ýa tilkimi? Häk, gurduňam gursun tilkiňi. Gyzy-da gursun patdy. Indi gaýdyp şonuňka soňky bolar ätdigim. Şodur-şodur kes-kelläm. Ejem öýden çykmady. Gaýta, syr-süpür, pol ýuw. Onam neneň üstüne ýuwdy. Syr-süpür, pol ýuw bilen geziberdim janym gynap. Aý-günlerim geçip dur näme, ýyllar mundum sanap. Ine günleň bir güni gurup başym sülgüni. Gördüm täze bazarda o gyzlaryň gülgüni. Diýdi. Senem barmysyň? Aý hawa menem baryn-da, ýarym. Jak-jak etdi alçak gyz. Wah-eý, işiň gaýdypdyr, men-ä seni agtykly çowlukly bolansoňam öýdüpdim. Gaýgy etme kursdaşym. Taňry bir zat eçiler. Ine seniň bir gün paraşýudyň açylar. Ýok-la, gaýgy edemok-la, ýogsam menem. Boş diýdi. Onda neme Sülgün Jemalyň ikimiz bir ikimiz. Ýok, aramyz daş diýdi. Beýdilme-dä almana. O göreňokmy aramyzda ýatdan kiçi salmaga. Sen aňyrda, men bärde goýaryn mys-mysy. Salmaň alajy bolar-la tapylar-la bir ýazgysy. Tapjak bolsaň şuçak bolupdyr-la çak. Ahyryrdyň ýer çeken sany bäri berdi. Ine şeýdip öýlendim. Bil okan gyzyma, görüň-ä bolýan zatlary, gulak goýuň yzyna. Bir partada oturyp, bil alsagam diplomy, gapdalymda otursa-da aňmandyryn men şony. Gaýta bagtym tapjak diýip, nireler yzlapdyryn. Bagtym ýanymda wagty, men ony gözläpdim. Bagtyňyz ýanyňyzda wagty, gözläp azara galyp ýörmäň ýigitler. Öýlenäýiň. Öýleniň ýigitler.